Daşoz velayetinde koronavirusun ýaýramagy hasta möwjeýär. Munyň bilen baglykda soňky 2 hepdäniň dowamında velayetde 2 etrap karantina yapyldy. Aşgabat şäherinde koronavirusdan ölýänleriň köpdigine garamazdan häkimetler garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda hassahanalardaky COVID-19 näsaglaryny öýlerine iýberdi. Lewapda käbir karantin çäklendirmeleri gowşadylýan mahaly mekdeplerde we çağalar baglarynda güýçli dezinfeksiýa işleri geçirildi. Global koronavirus pandemiýasynyň arasynda Türkmen hökümeti şu wagta çenli öz çäginde hiçili koronavirus hadisasyny hasaba almady. Adatlyk radiosynyň habarçysy soňky hepdelerde Daşowuzda koronavirusa ýoluýanlaryň we ondan ölýänleriň aşa köpelmegi bilen ençimi etrabyň we owanyň karantina yapylandygyny aýdýar. Käbir owalar garymlar bilen beklendi. Onun çemesi ozal Niýazow etrabyny karantina yapdylar. Mundan ozal bolsa Aktepe etrabı karantina alındy diýip yerli ýaşaýjy 29 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Aşgabatda habarçymyz paýtagtda hem koronavirusyň giňden ýaýramagynyň dowam edýändigini aýdyp, ölüm hadisalaryna her gün her etrapçada duş gelse bolýandygyny belleýär. Koronavirus bilen ketelleýänleriň köpüsi ketelden soň trombuň üzülmegi netijesinde ölýär diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Aşgabatly saglyk işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şeýle ol ýurtda 27 sentýabrda bellenilen garaşsyzlyk bayramyndan 5-6 gün öň şäheriň ketelhanalaryndan şol sanda Niýazow adynaky hassahanadan koronavirus näsaglaryny boşatmak barada buyruk berilendigini hem belledi. Orta we yeňil derejedäki näsaglary öýlerine iýberdiler. Agyr hassalary Polimekse geçirdiler. Ýöne bayramçylykdan bir näçe gün öň bu ýerdäki näsaglary hem çykardylar diýip saglyk işgäri aýtdy. Habarçymyz koronavirus testleri pozitiv netije görkezýän raýatlaryň köpüsinde keteliň hiçili alamatlarynyň ýokdugyny hem habar berýär. Köp adam başga sebäplere görä lukmana ýüzlenende testden geçýär we şonda virusa ýolugandygyny bilip galýar. Bu habarlaryň arasynda adatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan talipleriň ençemesi garaşsyzlyk bayramyna görülýän taýýarlyklary döwründe özlerinden maskalar çykarmagyny talap edilendigini gurrun berdi. Ýöne olar taýýarlyklaryň geçirilen ýerinden öýlerine gaýdyp barýan pursady maska düzgünlüğünü bozandyklary aýdylyp talipleriň ençemesine pul jerimesiniň salynandygyny hem aýtdylar. Bu habarlaryň arasynda Lewap welaýetyndaky habarçymyz Türkmenabad şäherinde käbir karantin çäklendirmeleriniň gowşadylýandygyny habar berýär. Türkmenabadda yerleşýän naharhanalaryň, kafeleriň we restoranlaryň bölekleýin işlemegine ruhsat berildi. Olar öz gapylaryny müşteriler üçin açyp bilmese-de taýýarlaýan naharlaryny müşterileriň öýlerine eltip bermek esasynda işlerini dowam etdirip bilýärler diýip Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde 29 sentýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz velayetde pandemiýa bilen baglykda girdilen bir karantin çäklendirmeleriniň 1 oktýabrdan başlap gowşadyljakdygy barada gurrunlaryň bardygyny, ýöne bu barada resmi maglumat berilmeýändigini hem habar berýär. Häzirki wagt hassahanalarda koronavirus näsaglarynyň adalandygy we 1 oktýabrdan başlap olary beýleki hassalaryň hem kabul edilip başlanjakdygy aýdylýar. 1 sentýabrdan bäri Aşgabat Türkmenabad aralygynda bir uçur gatnawy hereket edýär. 1 oktýabrdan munyň sanynyň 2 artdyryljakdygy barada gurrunlar bar diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz aýtdy. Global pandemiýanyň arasynda ýurtda koronavirusyň hasaba alynandygyny boyun almayan Türkmen häkimetleri soňky 3 aýa golay wagtyň dowamında bir karantin çäklendirmelerini girizdi. Ençemi etrap, owa we hassahana karantina yapyldy. Şeýle-de bazarlar, dukanlar we ilata hyzmat ediş nokatlary wagtlaryň işini besetdi. Bu aralykda Lewawyň häkimetleri garaşsyzlyk bayramy münasibetli okulary bir näçe gün ýatyrylan mahaly Türkmenabadyň orta mekteplerinde we çağalar baglarynda güýçli dezinfeksiýa işlerini geçirdiler. Bu dezinfeksiýa işleri 26 sentýabrda şäheriň Tas ähli mektebinde we çağalar bagynda geçirildi. Yerlerhlorly suw bilen ýuwuldy we olary 3 günläp goýmak tapşyryldy. 28 sentýabrda muallimler we terbiýetçiler hlorly yerleri arassa suw bilen ýuwdylar. Dezinfeksiýa işleriniň nowatdaky tapgyrynyň 25 oktýabrda geçiriljekdigi duýduruldy diýip Lewaply bilim işgäri anonimlik şertinde beren maglumatynda mekteplerde sapaklaryň 29 sentýabrda gaýtadan başlanandygyny hem aýtdy. Adatlyk baýdylan ýagdaýlar barada deýişli türkmen häkimetlerinden şeýle-de döwlet arassaçylyk we ketellerin ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat ýa-da kommentariýa alyp bilmedi.